Lexus RX 350 F Sport Radnoy ak. Hemmäňe salam menden söz berşim ýaly obzor bu gün Lexusymyza. Amerikadan getirdik maşyny. Salonyny görkezeýin size idealny salon. Ýörite açyk salon halaýanlar üçin. Serdi gitýär. Häzir görkezjek bu salony size. Lýuklyjadyr. Salon idealny. Hiç hil kemçilik ýok salonda. Görşüňiz ýaly, Torpedo radnoý 79 müň probeg, 2017, ýöne Türkmenistanda hiç hil sürülmedik maşyn. Gelşi gelşi duruş. Bärem joystiklyja uprawlýat edip bolýar hemme zady. Edil kompýuter uprawlýat eden ýaly. Zawodskoý F-Sport gelýändir. F-Sportdan da sportiwny uje düşünýäňiz. Lýuk, lýukja bäri üsti gara zawodskoý, hemme zat zawodskoý salony hiç zat ellenmedik, ýöne aerobaklar çykan. Degimi gaty erbet däl, hem aerobak çykan bolsa-da degim gaty erbet däl. Yzky sidenýaňam sostoýaniýasyny özüňiz görýäňiz. Hemme zat akkuratynja. Hiç hili zat ýok. Ýyrtyk, deşik, oňňa zatlar ýok. Bagažnijigi görkezeýin. Bagažnik ullakan. Akkuratny hemme zat zapaska zadam ellenmedik. Hemme zat akkuratnyja. Bir şu maşynyň ýeke ýaňky aýrabak çykan diýileniniň sebäbem degen ýag degen wagty üýtgeşige uly degim ýok muň öň jaşyndan ýöne şol pol adam bar wagty degse maşyn men onam soň bildim aýrabagy hemmesi çykýan eken açyk salon bärem podswetkalyjadyr şörjügine gije podswetkalyja bolýar ruçkasy Ruçka zawodskoý podswetkaly. Kak ras menden soranlar üçin radnoý ak isleýän diýenler ine şu radnoý ak şu. Başga-da maşynlarymyz bar. Olaram bolar. Indi iň hezil ýeri geldi. Adyndan belli bolşy ýaly üç ýarymlyk motor, motor korobka hiç hili problemasy ýok, hemme zat gül ýaly. 301 atyň güýji harakteristikasynda görkezilişi ýaly. Hemme datçikler, hemme zat işläp durandyr. Faralar üç göz akýançy. Düşünýänsiňiz şu powrotnyý şeýle akýan, akýançy bolup şeýdip akyp çykýan ýandyr. Ýörite şoň üçin ýakyp goýdum. Üç göz Faralar. Ýene bir halan zadym maşynda zawodskoý obgon datçigi bar. Bärinde görkezýändir. Obgon alaňyzda başga birini kakmarsyňyz ýalak. Bu esasy Lexus puly känräkler üçin. Edil meň ýalyga bolmaýar. Sebäbi çalaja bir zadyny çalyşmak üçin 5 million, lýuboý bir zat çalşy 5 million bolýandyr. Şonuň üçin ýa şu Lexus satmaly ýa-da böwregimi satmaly diýýär. Edil maňa bolmaýar. Näme üçin? Zady gymmat Toyota garanyňda. Ýöne puluňyz känräk bolsa alyp bilýäňiz. Sidenýalar, salon görşüňiz ýaly arassaja, hemme datçikler bardyr. Bu zat edeňde Awtotormoženiýe, eger-de maşyn öňüňe sokulýar, şonda özi durýar, maşynyň degmez ýaly, yza zat edeňde-de edil şoň ýaly hemme datçikler bar. Edil adyny-a bilemok, näme datçik diýilýänini-de. Ondan soň ýaňky aerobaklar çykanynyň sebäbi maşyn degende çalaja degim win koduny men goýaryn, kime gyzykly bolsa liçka maňa ýazaýyň men ugradaryn. Şonda maşynyň içinde bärde-de oturan adam bolsa Çalaja degse-de, şo maşyn bärden sadece yzyna adam oturan bolsa, bäriniňkilerem aerobaklary çykýan eken. Onam men indi bilip galdym, şu maşynyň näme üçin aerobagy çykanyny bilmek üçin gyzyklanamda bildim. Ondan öň bilemokdym. Monitor klip görkezilýänçe edilendir. Ýörite şol proşiwkajygyny üýtgetdik. Şondan klip görkezýär. Hemme zat başga salonyň içi hemme zat zawodskoý üýtgän zat ýok. Zawodskoý F sport bolany sebäpli bärde zat bardyr. Režimi sport plusam bar. Ýörite gaty sürýänler üçin ýöne gaty sürmek bolanok. Tak şto prosta sport režim barlygyna gaýdaýyn. Ýöne gaty sürmek bolýan däldir. Şoň ýaly. Maşyn Amerikadan getirildi, getirilişi ýalam dur, hiç hili sürülenok Türkmenistanyň içinde. Mundan daşaram başga-da maşynamyz bar, olarda obzor çykar. Bu obzoram laýk, kommentariý bilen gollaň. Göwnüňize ýaran bolsa maşyn aşakda men goýjak meň nomer dannylarymy. WhatsApp nomerim bar, Türkmenistan nomerim bar, jaň ediň, bahasyny ylalaşarys. Ondan soň bahasyny zadyny aýdaryn size. Nähili gyzykly bolsa, maşyn gyzykly bolsa arkaýyn lýuboý wagt jaň etýäňiz. Baýramalla dur, gelip görüp bilýäňiz. Win kodunam maşyny kim alasy gelse maňa ýazsyn, ýa prosta gyzykly bolsada ýazyň, win koduny men size bererin.